Adaty karate oyunçu Samarkand şäherine geçirilen Merkezi Aziya çempionatyna Aziya iqliminiň 5 döwletinden 500 tegüregi turgun gatnaşdy. Bu sanaw Merkezi Aziya çempionatyna ulukdaklanma bildirilýän, onuň çäklerine geçirilen bäsişlikleriň çekileşikli häsiýeti iyi bolan onuň aýdyn futnamasydyr. Türkmenistanyň ýygyny toplanan turgunlary bu ýarışlara ören taýýarlykly geldiler. Şeýlelikde çempionatyň adaty karate görnüşi boýunça geçirilen şahsy tutuluşyklaryna türkmen turgunlary has we ýokary netije gazanýarlar. Olaryň baýrakly orunlary eýläp jemi 16 medal gazanmaklary ýurdumyň turgunlarynyň taýýarlyk derejesiniň ýokardygyny görkezdi. Şunuň bilen baglykda türkmen turgunlarynyň awraýly halkary ýarışyna altyn medallaryň 9-syny, 3 tany kümüş we 4 tany brünç medallara münasip bolan oklaryny bellemek ýakamdy. Munyň özi ýokary netijeli sportyň ähli urlar boýunça turgunlaşýan ýaşlaryň sanynyň ýygy-däli artýanyny görkezýär. Gazanýan üstünlük ýurdumyň sport elemindäki awraýyny ýene-de belinde götürdi.